Dostlar, taze gelen inkubatorlarımız bilen şu videoda tanış edeyim sizi. 500 yumurtka sığıya bulara. Hazır polunu düzülüşünü görküzörüz etaj metaj. Şu tayda alt yazılar Türkçe yazılandır dostlar. Men Türkmençe öğrüp bilmedim öz Kitay dilini. Yönü şu an özüm komentörü dediyen şu an. Yine görüşünüz yalı üstünde Swedin'i görküzüyor. Aşağında fanları görküzüyor. Ve çığlığı ve ondan sonra da datçıkları nehili makineler bardağını görküzüyor içinde. Çığlığını görküzüyen bir sanı var ve içinde ventilatörleri var. Bu yumurtkaları belli vakitte çığlandırmasına ve ondan aşağı havasının çıkıp durmasına sebep oluyor. Yine görüşünüz yalı 220 tokta işleyer dostlar ve akümülatörde işleyer. Bu içindeki barabanlar näme diýip sorasanız we gapdalyndaki şylangalar näme diýip sorasanız videonun ortarağındadır düzüp özü görkezýär bu çiğinli doğulmaz. Bu videonu men özlerinden haýyş edip aldım dostlar. Bu inkubatorlarym ellerimizde nesip bolsa bir güne iki güne gelmeli dostlar. Hazırına görüşüňiz ýaly nirsine näkil näme berýär. O görkezýän zady motordur dostlar. Her bir gatyň özüniň motoru var. Elimizde 500'lük geldi ve 56'lık geldi dostlar. 500 yumurtkalık ve 56'lık. Ben ikisinin videosunu koyup geçecek nesip oldu. Materyal öğren qoğudur. Kurulum adımları diye qarang, kurulum adımlarını görkezýär azında bir-birden. Eger şu videoda qiyal edip düşseňizler dostlar, temperaturası otomatik olup gidýär. Hazır temperaturasına da gezek gelir, hazır görürsüňizler dostlar. Yine aşağını koydu, indi de kasasını koyuyor. İzinlenim özünün edil polkalar ýaly bolýar bular dostlar. Üýlerde näkili polkalar var bolsa bulam edilşolar ýaly. Ve barabanlara, yani şu iki taraftaki barabanları doğru takmanı başarmaly. Yumurtka bular profesional olduğu için dostlar, qarang araları üçlü vardır, ikili vardır. Yakın ara koyuyorsanız bedene üçün edil yumurtkanın şu rahat üstünde durması için qarang her türlü koyup görkezýär az çiğninde onumuz. Bu videoları dostlar YouTube'dan zaten tap bilmersiniz. Ben özlerinden aldım lişini. Bu firma bilen işleşýäs biz devamlı. Artık bundan sonra din şu inkubatorları göreceksiniz vilayetlerde, etraflarda da. Ve Türkmenistan'a ilkinci olman bizler getirdik dostlar. Şimdi otomatik su deposu kurun diye. Otomatik su deposu näze göreceksiniz. Önküler meselem arka tarafından goýulýardy. Önkü getirýänlerim. Bular bolsanym 1,5 litrlik baklaşka da bolýar, 1 litrlik baklaşka da bolýar. Gapdalyndan şylangıjyklar gelýär ýanynda. Şulara çatýaňyz we suwuny diňe doldurup dursaňyzlar boldy dostlar. Öz gerek suwuny özü alýar. Hiç hile içine koymayan suyu. Ve ona üns verin dostlar, teptekiz yerde olmalı. Hiç hile ya belentde yok oradan aksın zadesin diýmeňler. Qarang özü pokur pokur alıp otyr suwuny. El şonyaly 3 sanam edip bilýär. Ene görüşüňiz ýaly ýalňyş düzülen görnüşi ve üstündäki dogry düzülen görnüşini görkezýär. Aşağıdaky ýalňyş düzülen görnüş bulam 220 işletip bilýäňiz. Beýle kwatam akümülatörde de işledip bolýandyr. 12 amper akümülatörlerde de işleýär dostlar. Görüşüňiz ýaly ene videonun onu izleseňiz soňuna çelle görüň dostlar. Ene bu görkezýän provodosy ene görüşüňiz ýaly 12 amper bilen işletmek üçin. Haçanda tok kesintileri bolanda 12 amper bilen hem işledip bilýäňiz arkaýyn. Üýüňizde akümülatör bar bolsa, soň ikinji gatyny goýýaňyz şular ýaly. İkinji gatyny goýandan soň dostlar provodosyny daşyna çykarýaňyz we täze ikinji gatyny şeýdip kabul edýäňiz özüne. Şular ýaly ikinji gatyny kabul edenden soň bir-birine çatýaňyz, motorlar elektrik barar ýaly dostlar. Ine şular ýaly motorlar ýene ikinji nemesini çykarýaňyz, üçünjini çatýaňyz. Jemi dostlar, ine şularyň hemmesi 500 yumurtka sığýar. Towuk yumurtkasy 500 sany. Ine görkezýär, iň soňunda da üstüne baglaýaňyz şular ýaly garaň, ine şular ýaly bagladyk, gapagyny gapatdyk. Ine şu durşuna durmaly dostlar, teptekiz. Açılıp yapılýan görnüşi dostlar, ine şular ýaly. Videonu şoň üçin dolulugyna görüň dostlar, has oňa düşünjeksiniz. Eger dolulugyna görseňiz videonu has oňa düşünjeksiniz dostlar. Ine şu taýda da okap gyzyklanyp bilýäňiz yumurtka seçimi,